Yurdumyzyň çar ýanyna bolşaly Lewap welaýetinde de giňden bellenilýän mübarek Gurban bayramynyň 2-nji gününiň dawaralary saatlyk şowguny ýokary ruh welentlige besenni. Gurban bayramı münasibetli Türkmeniň Agoý binatynyň öňünde Lewap welaýety häkimliginiň, Welaýet Medeniýet Müdürlüğiniň, Zenanlar Birleşiginiň welaýet bölüminiň, Kärdesler arkalyşyklarynyň welaýet birleşmesiniň, Demokratik Agrar Tenagatçylar we Telekeçiler partiýalarynyň welaýet komitetleriniň, Ýaşar guramasynyň welaýet geňeşiniň bilelikde guramagyny Gurban bayramy ruhy päkligiň, hoşniýetligiň hemde dostlugyň bayramy ady bilen bayramçylyk şäreti geçirildi. Zihili aydımçıların yerine yetirmeginde ýanglanan şirin owaly aydımlarda berqarar watanymyz, toý däp desurlarymyz, Gurban bayramy, milli gymmatliklarymyz, peder ýoluny üstünlükli dowam edýän arkadagly gahrman serdarymyzyň rowaji işleri, bagtyar durmuşymyz joşgunly wat bedildi. Yürekleri heýjana salýan sazlaşykly tanyslar, folklor toporlarynyň çuňur millilige ýorulan gyzykly çykyşlary, täsirliligi we ýatda galyjylygy bilen tapawutlanyp, dawaraň şowgunyna şowgun goşdy. Welaýetyň ustad bagstadynlarym özleriniň belint owaly aýdymlarydyr ajaýyp sazlary bilen bayramçylyk joşgunyny artdyryp, köňüllere lezzet paýlady. Bayramçylygyň şanyna gurnulan sergilerde milli senetçilik, amaly hasam sunugatynyň gazananlary, haly we haly önümleri, dürli muzey gymmatlyklary yerleşdirilip toý dawaralaryny aýratyn bezeg berdi. Şaly günne toý gadanlary atarlyp, milli tagamlarymyzyň dürli görnüşleri taýýarlandy. Türkmeniň altyganat agoýlarynyň owdan hatary, dürli saz guralaryny ýerine ýetirilen sazlar, giňden ýaýwanlandyrylan sport ýarşlary, milli sport oýunlary, geçmiş bilen zamanamyzyň ajaýyp sazlaşygy bolup, bugünkü dawarlary täzeçe röwşaýdy. Bayramçylyk münasibetli günnäger sebtin köýtönna Hojamaz, Kerki, Halas, Sayat, Çärjök, Dänök, Darganaty etrap häkimlikleriniň, Zenanlar Birleşiginiň etrap bölümleriniň, Kärdesler arkalyşyklarynyň etrap birleşmeleriniň, Demokratik hemde agrar partiýalarynyň etrap komitetleriniň, Ýaşlar guramasynyň etrap geňeşleriniň etrap medeniýet bölümleri bilen bilelikde guramagyny aýdym sazly toý dawaralary geçirildi. Asyrlaryň jümmüşinden gözi basalýan mukaddes Gurban bayramy sebtiň çar ýanyna her bir maşgala ojagyny toý dawaralary bilen ullan bellenip geçilýär. 3 günläp dowam edýän bayramçylyk günlerini bagtyar raýatlarymyzyň öýlerini, agdyr maşgala ojaklaryny, dürli naz-nymatlar, milli tagamlar taýýarlanyp, bereketli deserhanlar giňden ýazyldy. Bagstadynlar her bir öýüň ardaly mehmanyna öwrülip şirin owaly aýdymlar uly joşgun bilen belentden belin teňde ýanglandy. Halkymyz milli senamada ullan dawaralandyrylýan mukaddes bayramlarymyzy ýokary derejede bellemäge giň mümkinçilikleri döreden milli liderimiz gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini aýýarlar.